Sınоо gelgende omун adam emne alat? Bismillahirrahmanirrahim. Allah'a hamdy, Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem'e, anyny bölesine, jana sahabalaryna salawat salamlar bolsun. Hormatly bir tugandar, sınoo har bir adamdyň ýaşasynda bolar. Baýyga daga kilet, jakyrga da kilet. Küçdüge da, alsızga da kilet. Sınoo gelgende adamdyň çynygy, ymany bilinet. Käbireler narazy bolar. Käbireler ümidini üzet. Al emi momin adam sabr kılat. Jana Allah'a taýanat. Allah Taala Kur'anda aýtdat, "Elbetde kynçylyk menen birge jeňillik bar." Sınoo Allah'tan jazasy emes. Käde sınoo tazalanyw, käde sınoo darajaňdy köterýär, käde sınoo Allah'a jakyndatyr. Eger sınoo kelgende sabr kılsaň, ümitini üzbeseň, duba kılsaň, yüregiňdi Allah'a tapşyrsaň, al sınoo sen üçin ýaxşylykka aýlanat. Hiç kaçan emne üçin bu sınoo maga geldi dep sora berbe. Allah'a şükürsüzlik kılba. Anyň orduna bu sınoo meni Allah'a jakyndatsyn dep duba kıl. Sabr kılgan adam utat. Allah'a taýangan adam jalgys kalbaý. Sınoo wagtly. Al emi Allah'tan jardamy, berimi daýyma biz bilen birge. O Allah'ım, bizde sınoo gelgende sabr kılgan, sağa taýangan pendelerinden kıl. Amin. Allah barymyzga jeňildik bersin. Amin.